Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğullum. Hasdan hasyz aýal ogullum. O başdaki erkek Müslüman ogullum. Inelekem Korananyň gelmekligi biz musulman iliň arasynda köpden köp tagyrlara, üýtgeşiklere, ýok-ýok zatlara sebäp boldy. Şu arada men bir aýtjak gürrüňim musulman doganlarym şu ki, biziň nagadar aýal doganlarymyz türkmen sährada bilmäni bilenak dogrusy. Biz owal özümiz-de bilmeýärdik, şoňa mubtaladyk, soram biz düşündik, el çekdik dogrusy. Bilmäni biz zenanalarymyzyň ýüzüni açyk gezýäs dogrusy. Onuň üçin zenanaň ýüzüni açyk gezmeklik Musulman doganym hem Kurana ters, hem hadysa ters, hem akla ters, hem türkmen gaýrata ters musulman doganym. Kuranda şu gürrüň nirde gelipdir? Kuranda Allah teberek we taalanyň öz pak kelamynda 53-nji aýat Sure Ahzab barda oky Heleý erkegiň gaçyp durmaklygy külden dogry däligi geligdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekgede gezipýär, bu aýat inmäpdir. 13 ýyl Mekgede gezipdir, inmäpdir. Medinä gelýär, 5 ýyldan soňra, 5 ýyla çenli inmäpdir. 5 ýyldan soňra, ýagny pygamberçiligden 18 ýyl geçenden soňra, Ine şu biziň türkmenlerimiziň şu wagt bilmäni girip çykyp ýörüşi ýalak. Biz ki indi o zamanda höküm ýokmuş. Şu wagt biz bilmän girip çykyp ýat. Baja bajasynyň heleýi bilen oturyşýar, geleje bilen oturyşýar, hemsaýaň heleýi bilen oturyşýar, doktor emmi bilen oturyşýar, daýzasynyň gyzy bilen oturyşýar, ejekesiniň gyzy bilen oturyşýar. Mährem kim, namährem kim o zamanda-da şu mowzu arada ýokmuşdyk, rahatjak girip çykarlarmyş musulman doganlarym. Onsoň emma soňram Allah teberek we taala aýat inderýär. Aýatyň inmekligine-de Hazreti Omar razyýallahu anhuň bir aýdan gürrüňi bar. Belki şo sebäp bolýar diýmek bolýar. Pygamber Huda salam Hazreti Omar razyýallahu anhu, Bibi Aýşe razyýallahu anha üç bolup bir gapdan nahar iýip otyrlar. Şol wagt mährem namährem ýokmuş deňinçe. Şonda Hazreti Omar razyýallahu anh eli Hazreti Aýşäň eline degýär bir läs. Erkek adam zenana el degse bir form bolýar. Hazreti Omar şonda bir form bolupdyr. Ýa ýene bir rowaýatda gelýär. Her bir gawy teleke pygamberimiziň ýanyna gelip gidip duran gawy zenana, teleke zenana, gawy adam, teleke adam, pygamber zenanlar oty, şu rahat girip çykýarlar. Rahat girip çykany ýa Resulallah, şu zenanalar arada perde bolsa-da diýýär pygamberimize Hazreti Omar diýýär. Şu lew emertehunne bil hijab, şular ara perde çek diýip, şulara aýtsaň-da sen diýýär. Şol pygamber, pygamber Huda, Allahyň tarapyndan pygamber, özünden bir zat keplemeýär, pygamber sallam hiç zat diýmeýär, gözleşýär, Allah Taala näme feýsal etmeli. Ta ki 53-nji aýat Sure Ahzab musulman doganlarym şoňa hakynda indi. We şondan soňra pygamber sallam perde çekýär. Aýaty näme? We iza sa'altumuhunna mata'a fes'aluhunna min wara'i hijab. We izâ se'eltumûhunne, Eý pygamberiň ýaranlary, her wagt ike pygamberiň zenanlaryndan bir zat sorasaňyz, mundan beýläk, munda ol bardy şeýle bir zat, emma mundan beýläk näpony soramaly? Fes'elûhunne min werâi hijâb, perdäň yzyndan soraň. Ta ki şaýat indimi, pygamberimiz ara perde çekdi diýýär musulman doganlar. Pes onda Kuranyň hukmy şi, şerigatyň hukmy şi, diniň hukmy şi musulman doganlar. Dogry Kuranyň özünde gelen zat. Onsoň şu taýdan awwal başdan şu Kuranyň hukmy zenanaň ýüz örtmekligi hem Kuranda gelir musulman dogan. Başga ýerde gereksiz. Ýöne Kuranyň özünde bar, hadysda da bar musulman dogan. 59-njy aýat sureýe Ahzab barda oky, ýene şu ýaňky sura. Barda oky näme diýýär Allah Taala? Ýa eýýuhan nebi. Onsoň batyky ara perde hijap gelipdir, zat gelipdir. Pygamber Hudaýdan zenanar daşarda zatda beýle şeýle çykarylamyş iş bolanda Derdi bolanda, haýsy bir kynçylyk bolanda, şoňa mesa gidenlerinde zenanalaryň ýüzleri açykmyşdyk diýýär öňçe. Çadyrlar barmyşdyk, ýöne ýüzleri açykmyşdyk diýýär. Kenizleriň-de ýüzi açykmyşdyk, bir azat ene-atasy belli zenanlaryň ýüzi açykmyşdyk diýýär. Emma şu zada munafyklar, ady musulmanlar aňyrdan bir gawy zenana-da imanly Ene-atasy kimligi-de zenana aňyrdan gelýärkä, oňa metelek oklap, oňa kepbe aýdyp, ýene bir zat aýdyp, şeýdip muzahmat ijat etýärler. Onsoň-da. O imanly zenana oňa garşy dolananda, Wiý, men saňa kenizmika diýdim. Sen keniz däl, sen palany, sen bagyşla, sen bir zat diýip, şeýdip barýarkaň masgarabazy, ýok-ýok, ýokumsyz zatlar döretýärler. Allah tebarek we taala ştada aýat inderýär, şol imanly zenanalaryň ýüzüni örtüligini bolsun, ýüz örtmeklik bilen başgaky zenanlardan nämesinde saýlansynlar diýýär musulman dogan. Ýa eýýuhen nebi 59-njy aýat sure Ahzab barada oky. Ýa eýýuhen nebi eý pygamber kul li azwajike öz zenanlaryňa aýt we benatike öz gyzlaryňa aýt we nisail mu'minin imanly adamlaryň zenanlaryna aýt nämäni aýtmaly Ýudnine aleýhinne min jelabibihin öz jelbaplaryndan öz çadyrlaryndan bir mygdardan sallasynlar ýüzlerine diýýär. Hemme pygamberimiziň ýaranlarynyň zenanalary Pygamberimiziň öz zenanalary Şu aýat inenden soňra diňe sol gözüni kökezmeden çirim, bagyşla, ýoly görmeden çirim diňe sol gözüni kökezdiler. Galan birkül ýüzlerini örtdüler diýýär. Men şu aýatyň hakynda tefsir gözläp ýadadym dogrusy. Her bir tefsire bardym. Ýüzden 99 tefsirle şu aýaty hemme şony tefsir etýär we belki näçe däne tefsirde Hanefi mezhepden gaýry Hanefi mezhepden sarahatyn aýdypdyrlar. Keşi aýat mahsus zenananyň ýüzüni örtmeden çirim nazyr boldy diýýär musulman dogan. Omştada näme hom bir ulkan sorag da ulkan tagsyryly da bar arada. Bular ne o beýtmeýär onda musulman doganlaryň bolsa. Ulkan tagsyrylaň bizi öwreden zatlar kän. Ulkan tagsyrylaň gadym Buharaň ýoluny Aňyrdan alyp gelenlerinde biziň ejelerimize ýaşmakda edipdirler şola. Biziň enelerimiz annakda edipdirler şola. Biziň zenanlarymyz gadym zamanda şolaryň öwreden hijaby bir aňyrdan erkek gelýärkä, erkek gelýär diýip diwara ýaplanyp durmaklygy öwredipdirler şola. Şo zatlar gadym zamanda barmyşdyk. Soňam bärde şu bir forum inçelip, bir forum ýukalyp, bir forum gawşaklyk edip, gynansak-da bar ahyrym şu zaram ähmiýeti aradan gidip, soňam bir forum elden çykyp, şu günki maşyny bir forum aýdyp bolmanýar dogrusy. Aýdyp bolmanýar. Waçanki olakan tagsyrylaryň mana köpüsi, hemmesi diýmäýin, belli-belli amal etýärler bar içinde, köpüsi şuny amal etmeýärler, zat etmeýärler. Ony biz ýaly ýaş oglanlar gürrüň berende, muňa bar geň galyp bir başga bir zat aýtýan ýok. Ýok musulman dogan, Kuranyň hokmy Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz aýdan zady, zenanlarynyň amal eden zady musulman doganlarym şu şeýle bir zat, şu Kuranyň hokmuna görä, Resulullah'yň şerigatyna görä şu barada hem näme etmeli? Amal edilmeli zat musulman dogan. Ol okan tatylla haýsy bir zatda gawşaklyk edipdir, o bize delil musulman dogan. Bize Kuran delil, bize hadis delil, bize şerigat delil. Ola bilmeýärmişikmi babadan nagadarlara bilenak, men dogrusyny aýdaýyn saňa. Nagadarlara bilenak, bilýänler hem hulasa Şeý millet gaçamasyn, millet ürkamasyn, ýene bir zat edamasyn diýip, şuny bir formulada haçan aýdarka diýip berende içinde kän musulman doganlam. Şu forumlarda bar. Hawa. Ondan bar siz olardan beter näzile bolup durmaň ki olar aýtmapdyr. Ýogsam ýa-da aýatyň özi näme diýýär? Ýa eýýuhan nebi pygamber kul li azwajika zenanlaryňa aýtmaly. We benätike uçar gyzlaň aýtmaly diýipdir. Ýani meni ahun wagty şu zady indi size gürrüň berip durun. Özüm amal etmesem, men size sen näme forma aýtmaly? Wagty men amal etmesem özüm size aýdyp başarmaýan şeýle dälmi? Şu özüň amal etmäňde şu zatlar aýtmaklyk kyn bolýar musulman doganym. Be her nähili şu ara şu bir bir bozulyklyk, bozuklyk, hulasa bir ýalňyşlyk döräpdir. Delil bolmaýar ki biz haýsy bir ýerde bir hulasa ýalňyşlyk boldy diýip, biz şu ýalňyşlygy ta ki soňra alyp gitmeli diýen gürrüň ýok. Kitap bar, şerigat bar, din bar, aralaşma Sorap, idäp şuň dogrusyny etmeli musulman dogan. We Hanefi mezhebiň kitabynda da, we men aýtdym, şu ýüzli zenananyň ýüzüni açyp gezmeklik Kuranda da ters. Hadysda da ters. Türkmen gaýraty da ters musulman doganym. Aklyňa da ters musulman dogan. Aklyňa ne yaparım ters musulman doganym. Hadise var en ýokada. Hadisde de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öz mübarek hadisi bar. Pygamber Huda salam öz iki däne zenanasy bilen Hazreti Aişe bilen galyben Hazreti Safiýe razyýallahu anh. Iki zenanasy du aňyrdan kör gelýär. Kör adam gelende ihtejebe minhu hejap ediň şundan diýipdir. Ýani gözläp durmaň. Şon hem şondan ki biz erkekler zenanyň ýüzüni gözläp durmak dogry däl. Erkekler zenanlar hem erkek adamyň ýüzüni gözläp durmak dogry däl. Şo iki tarapdan gözleg bolanda näme bolýar? Hotbaga keşeş tapylýar. Kör adam gözläp durmaň diýipdir. Ýa Resulullah, bular kör ahim diýildi diýýär. Pygamber sallam näme diýipdi? Aleyhissalatu vesselam, Efe amyawan entuma? Siz de körmi diýipdir diýip Hudaý. O siz kör dämi? Pes onda siz şuny ýüzün gözläp durmaklyga ijaza bermäpdir. Wagty ki Pygamber sallam bir körüň ýüzün gözlemeklige ijaza bermäpdir. Başga adamlar ki şahba-şah bolup şu suratynda gelip de barahym durmaklyk musulman dogan şunymyz gaty günäkärçilik, ulakan bir. Harama mubtala bolugdyz musulman doganlarym. Şuny çyndan terk etmeklik gerek. Aklyňyza ters. Musulman erkek doganlarym, size aýtýan. Şu wagt siz zenany biz görýäs-de bazaryň ugrunda. Hele-hele ki meňem bu aýtýan zadymy düşünmeýärler ki. Biz erkek adam, siz erkek adam, meň aýtýanymy düşünýäňiz. Zenanaň gül ýalak, güler, owadan ýüzüni göreňde, şoň ýüzüni göreňde, şoň ýüzi owadan bolsa, şoň başga ýerlerini sen gözlemeklige şowk etýäňmi ýa edeňakmy? Wagty ýüzi gözünde owadanlyk bolmasa, sen şoň galan ýerini gözläsiň gelýärmi ýa gelenakmy? Biz ony musulman dogan äsli owadanlyk ýüzde. Ýüzüni söýüp tarap bara hem toý etýä. Ýüzüni söýmese toý etmeýär musulman doganym. Başga ýer her näçe bara hem göze gelýän ne bolasa. Osam şu taýda musulman dogan aklymyza da ters. Ki biz zenanamyzyň ştada awrat diýip bara hem şuny kökezmeklige bara namys etýän bolsak, zenanamyzyň ýüzi Iňki owadan ýeri biz şuňa türkmen namysymyza gerek galsa gaýratymyza gerek musulman doganym şuny biz dogry däl. Şu gaty bir günäkärçilik ulakam bir ýalňyşlyk. Bu siz aýal doganlarymyza men aýtjak gürrüňim şi. Musulman doganlarym indiki korona geldi. Ýüzüňiziň üçden birini şu mask bilen örtdürdiler siziň. Ejbary boldy da gördüňiz ki rahatçakmyşdyk öwrenseň boýun alsaň hiç zat däl. Onsoň şu taýda musulman doganlarym gel sizem himmet ediň. Şu günäkärçilikden özüňizi çykaryň. Indiki, indiki üçden ikisini örtdüňiz mask bilen. Galanyna bara şeý öňüne türkmen ýaşmak ýekeje birçe gözüň bolmasa iki gözüňde öňüne şeý perde oklap türkmen ýalyk bilen şu form dogrulap musulman doganlam şuny inşallah te öz aramyzda am edeýliň musulman doganlam. Şu korona näme direkt edilýär? Koronaň ýa pişgiriler da Mask geýmeli, eliňi ýuwmaly, ony etmeli, muny etmeli, beýtmeli, şeýtmeli. Şularyň hemmesi nämeden çürim? Şo korona mubtala bolmaýly, korona başymyza gelmesin diýip etýäs-de. Musulman doganlarym şu ara perde goýupdyrla, mährem, namährem goýupdyrla, hejap diýipdirle, zenanaň ýüzi örtgüli bolmaly diýipdirle, zenan daşary keçen çykanda çäşew, ýa şo çadyr, ýa şo çabyt geýmeli diýipdirle, ýörüp barýarka bedeni erkeklere belli bolmaly däl diýipdirle. Şuň hemmesi Jamaada salym gezmeden çirim, salym saklamadan çirim goýlan zat musulman dogan. Piş girişi, öwüne geçmeden çirim goýlan zat musulman dogan şular. Öwüne geçmeden çirim goýupdyr. Şu zat mesela şu jamaada ne kadar fesat döregili, ne kadar zina köpeligili, ne kadar fahşa köpeligili, ne kadar bihaýa köpeligili. Biz erkek adam bolup zenanaň ýüzüni gözlemek utanýas. Emma ol rahatça şeýle gaýşaryp barýar hem seň ýüzüňi gözläp dur. Iňgar ne iňgar ki Allah haýaýy bar, şermi bar. Nirde bolsun ol? Nirde bolsun ol wagtyky onuň din diýanat diýip beren adamsy ahuny namährem bilen gelip şahba-şah gürrüň berýän bolsa, o zenanaň wujudynda haýa nirden galma musulman dogan. Şu zatlar şu form bara-bara biziň aramyzda elden gitdi. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, erkek musulman doganlarym, Siz ki bilýärsiňiz ahym, biz eger zenana ýörüp barýarka bedeni çaýkanyp öwmüzden gitse, baldyry görnüp dursa, aý tebelek ýüzi görnüp dursa, musulman dogan, sen şuňa ýüregiň höwes etýämi ýa etmeýämi, sen şuny aýdyp ber maňa. Siz erkek adam-da, men erkek adam. Men sap-sada aýtjak bolýan musulman dogan. Şo şy ýüregiň höwes etýän bolsa, şuňa biz namys etmeli dälmi? Ki biz namysymyz halkyň öwünden çaýkanyp barýar, O-da gapdalyndan şoňa dodagyny dişläp galýar, Biz şuňa namys etmeli däl musulman dogan. Pes onda göze zenanaň ýüzi açyk gezmekligi Kurana-da ters, hadysa-da ters, akla-da ters, musulman türkmen gaýrata-da ters musulman dogan. Şu zatlar hem Rahym inşallah eline bereýliň. Boýun alaýlyň. Biz ýani mütäessifane biz boýun alyksyz şuny bilýän. Pygamber Hudaýsam ad-din ýusrun din aňsat diýipdir. Näme kyn bolugly? Kyn bolunyň eleti biz boýun alamdak şuny. Korona direkti boýun aldyk görýän dämi etişimizi. Elimizde halk bar ahim şerigat ugrunda saňa diýsem bar ahim peleslikden ýa parsydan deskeş geýme bolsa indi lap bar ahim muşemmeden peleslikden geýip ýör. Ot ýaly içiniň özi. Boýun alsaň her bir zat aňsat musulman dogan. Bu bäş ýyllyk dünýä geçer gider. Ondan soňra bolsa musulman doganlarym. Zenananyň ýüzüniň owadan bolanyny gowy görýän bolsaňyz, nurani bolanyny gowy görýän bolsaňyz, wallahi ony tejribe etseň göräň. Şu zenanaň ýüzüni burçja tarap örtüp bazara gitsin, öwrülip gelsin, eger sen şuňa bar ahim aňyrbaş bir nurany sen şu görmeseň. Şu näme delil, şu Allanyň hokmy şi. Şu bir ulakan günäkärçilikden nejat tapmak şu musulman dogan. Onam şu taýda musulman doganlarym inşallah öýde şu zatlar muzakere edeýdi. Zoruň gürrüň däbi. Zorda bir wagt etme bolar. Oglan-uşagy şu wagtdan öwredeýli. Küçüklilere şu wagtdan hijap öwredeýli. Şu wagtdan manahym hijap çargat geýmäni öwredeýli. Şu wagtdan şu zatlary öwredeýli musulman dogan. Ta hem adat bolsunla. Adam adat bolan soňram bu zatlara sabyr etmek çydamaklyň hiç sabr işi ýok. Ondan soň ha bir zat bar. Bir zat ýadymdan çykypdyr. Hanefi mezhebiň hukmy şi. Reddül Muhtarda gelýär, Wal mar'atu ma'muratun bi sitri wajhiha anil ejnebiyin. Zenanalar mämur, emredilnen şolara, wajyp şolaň boýnuna. Näme? Bisitri weçhihi an ejnebiýin, ýüzüni namähremden örtmeli. Lä liennehu awratun, awratmy? Awrat däl o diýýär. Awrat däki namazda örtülýär ahim. Li hawfil fitne diýýär. Fitne bar diýýär arada. Fitne näme bar? Şony biri görüp höwes etmek bar musulman dogan. Wagtyky seň zenanaň biri ýüzüni görüp höwes etjek bolsa, osam şo taýda seni örtmek bolýar. Bir adam nirde fitne bar? Fitne diýenleriň özi näme? Erkek adam şo taýda azmaýşa düşýär. Pygamber Aleyhisselam özi aýdypdyr, "Mä terektu fitneten edarra alar rijali minen nisa." Ýeriň ýüzünde iň ulakan fitne, iň ulakan azmaýyş erkeklere zenanalar diýipdir. Pes onda erkek heleýiň garşy bolan ýeri şu taýda li hawfil fitne, Fitne şu dady musulman doganlar. Şu dady ulakan bir fitne. Oň Hanefi mezhepde-de şuň özüni ulamala wajyp edipdirler musulman dogan. Awratmy? Awrat da, awrat bolsa hemişe örtük gezmek bolar ahymy. Ýüzüňe eger awrat bolsa namazda da örtmek bolar da. Awratyň gürrüňi musulman doganlarym. Hejabyň gürrüňi. Awratyň gürrüňi aýra, hejabyň gürrüňi aýra musulman doganym. Hejap diýerler üç bölek bolýar. Öýüňde hiç kime görünmeli däl. Ha başda aýtdym ha perde bolmaly, gapy bolmaly, direg bolmaly, gargy bolmaly, gamyş bolmaly. Bilkul görünmeli däl musulman dogan. Daşary çykýarsyňmy, çadyr örtünmeli, ärebi çadyr örtünmeli, çärşek örtünmeli, giň çadyr örtünmeli. Şu suratyndan ýörüp barýarkaň zenanamyzyň bedeni oňa-muňa belli bolmasyn. Ha, ondan soňra öňünden namährem gelse näme? Öňünden namährem gelse-de ýüzüni hem örtmeklik wajyp musulman dogan. Arada biri diýýär, siziň diýýär, bu forumda aýallaryňyzy gezdirip ýazyň, bu gaýtam beter kän jelbi teweççü etýär diýýär. Jelbi teweççü etse etsin. Biziň wezipemiz şu ki biz namysymyza görüp halk hewas etmesin. Biziň wezipemiz şu ki şu Allanyň hukmy diýip biz zenan ýörüp barýarka, şoň bedeni oňa muňa belli bolup näme diýene yzyndan dodagyňy sykgarmasynla. Biziň wezipemiz şu, biziň wezipemiz örtmeklik, jelbi teweççü bir etmesin, ýüz etsin. Bize näme? Halkyň jebet teweççü edenmi näme işimiz bar? Etmedigi näme işimiz bar biziň musulman dogan? Biz Allahdan hukmuna görä bolan musulman dogan. Otam şu taýyn inşallah şunu himmet edeýliň, aýdaýlyň, diýeýliň hanabadalara, musulman aýal doganlarym doga ediň, ýa Allah asan et bizi diýip. Wagyn Hudaý taala towfygy bolmasa bolýan zat däldir. Şu Allah taalanyň hukmy, Resulullanyň hukmy, şerigatyň hukmy, aklyň hukmy, namysyň hukmy musulman dogan hemme zat jaýynda we etýänlere berekella beriň. Edip başarmaýan bolsaňyz doga ediň, Allahdan towfyk diläň we bir-de şol ugurda gezip bilen zenanlar bilen oturyşyň, turuşyň, şoň berekedine inşallah nur hedaýat siziň hem ýüregiňize düşüp, inşallah şu gowulyk hem inşallah biziň aramyzda ýörisin. Her kim özbek özüne bek özümize gaýym bolmaly, töweregimizdäki başlarymyza gaýym bolmaly, aýdyp diýmeklik gerek, hemmejigimiz özümiz. Ine kim dar çukura salsala, musulman dogan, o taýda heý-waý diýeniň peýdasy ýok musulman dogan. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.